Türkmenistan diýiladi üçin medisina hyzmatlarynyň el ýeterliligi barha adalyar ketelhanalaryň hassalaryň köplügine döz gelmeýän saglyk öýleriniň vaksinasiýa taýýarlanýan we lukmançylyk işgärleriniň girdejileriniň adalyan wagtynda ilatyň saglygyny bejermek üçin çykdyjylary ýokurlanýar. Azatlyň habarçylarynyň 19 fevralda berýän maglumatlaryna görä, Liwap vilayatynyň hassahanalarynda adam köp. Bu şertlerde köp adam ketelhana yerleşdirilmeýär. Şol bırakyň özünde de goşmaça töleg bilen ketelhana yerleşmek mümkin taklanýar. Hassahana yerleşmek üçin boş ýeriň ýokdugyny aýtdylar. Şondan soň bölüm müdiriniň ýanyna baryp, ýagdaýymy we saglyk halymyň agyrdygyny düşündirmeli boldum. Bölüm müdiri bir ýeriň bardygyny, emma oňa yerleşdiriljek bir hassa garaşylýandygyny aýtdy. Ýöne 200 manat berenimden soň derrew bir ýeriň bardygyny aýtdy diýip Liwap vilayatynyň ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berip, mundan daşary barlygyň analizleriň bejeriş we derman serişdeleriniň umumy bahasynyň hem goşmaça töleglüdigini bellidi. Köp medisina hyzmatlary hökmany saglyk ätýaşlandyryşyň düzümine girmeýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, bu soňky günlerde Türkmenabaddaky saglyk edaralaryna ýüz tutanda hassalaryň köp ýüzbeýiz bolýan hadisalarynyň biridir. Şeýle bolsa berilýän hyzmatlaryň hili we hassahanalardaky şertler gowulaşmandyr. Azatlyň Türkmenabadyň köp uğurly klinikasynyň we regionyň beýleki saglyk edaralarynyň resmiýetlerinden kommentariýa almak synanşygy başa barmady. Yerli ýaşaýjylar resmi we bir-resmi tölegleriň köpelmeginiň sebäpleriniň birini saglyk işgärleriniň girdejileriniň azalmagy bilen baglaşdyrýarlar. Fevral aýynyň başynda Liwapdaky habarçylarymyz yerli medisina edaralarynda işleýän işgärleriň aýlyklarynyň kemelenligini we munyň belli bir derejede olara tölenýän goşmaçylaryň ketilmegi bilen baglydygyny habar berdi. Medisina işgärleriniň hususan da gijek smenalar üçin goşmaça tölenýän we agyr iş şertleri üçin berilýän goşmaçylar aýrylypdyr. Şeýlelikde medisina işgärleriniň alýany diňe stavka, ýagny ketgitli aýlyk hakyna düşürilipdir we dähmet haky ozalgysyndan 20% çemeti azalypdyr. Saglyk işgärleriniň aýlyklarynyň duýdansyz azalmagy bilen birlikde soňky aýda käbir medisina edaralarynyň lukmanlaryna diň alışa çykmak gadagan edildi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda koronawirusa garşy vaksinasiýa geçirilýär. Ýurdun beýleki ýerlerinde şol sanda Liwapda vaksinasiýa taýýarlyk görülýär. Şonuň bilen baglylykda Liwapdaky maşgala lukmanlarynyň diň alışa çykmagy gadagan edilipdir. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň hökümeti geçen ýyllaryň däwine görä şu ýylyň başyndan hem döwlet işgärleriniň aýlyklarynyň 10% ýokurlanandygyny elan edipdi. Muňa garamazdan saglyk işgärleriniň girdejileri adyldy. Deňeşdirme üçin 2020-nji ýylyň başynda saglygy saklaýyş puwdugynda işleýänleriň ortaça aýlygy 1800 manat bolan bolsa, 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda ortaça aýlyk 1440 manada düşüpdir. Ýurdun häkimetleri lukmanlary ýeňillik tölemek baradaky wagdalaryny hem ýerine ýetirmediler. Türkmen hökümeti prezidentiň geçen ýylyň sentýabrynda saglyk işgärlerine wada beren goşmaça ýeňilliklerini tölemedi. Soňky aýlarda Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan resmi taýdan ikrar edilmedi COVID-19 keseliniň simptomlary bilen geçýän keselçiligiň ýaýramagy saglyk işgärleri üçin agyr ýük boldy. Ketelhanalar köp sanly hassa döz gelip bilmedi. Lukmanlar kyn şertlerde işledi we karantinlerde goşmaça işlemege mejbur edildi. Lukmanlaryň arasynda kesel we ölüm derejesi ýokurlandy. Saglygy saklaýyş işgärleri, ýörit eşikleri, maskalary we ellikleri öz hasabyna satyn almagy borçly edildi. Saglygy saklaýyş işgärleriniň girdejileriniň adalmagy we ilatyň lukmançylyk hyzmatlaryna çykdyjylarynyň köpelmegi ýurtda koronawirus alamatly keseliň ýaýramagynyň we vaksinasiýanyň başlanan döwründe şeýle-de ykdysady kynçylyklaryň güýçlenýän wagtynda bolup geçýär.